Türkmenin lirik şahirlarının biri Rehmet Seydin Levya kadar Abdasu Amı deryan boyu budayıp vasbeden toprağı gadimi Levab. Ençeme yazı şahirların, belli alimlerin öz dövrünne halkına, vatanına halal hizmeti bilen tanalan adamların mekanlar. Şeýle bolan soň gadimi Levap toprağynda gadimi döwürlerden bizim günümüze çenli meşhur tarihi edebi eserlerin ençemeslerdir. Olar halkymyzyň ruhu we medeni gymmatlyklarydyr. Mehran tamaşaçylar, Türkmen awadyň halkara howa menzilinden Türkmen awady gelýär. Ilki bilen nazaryň düşýän Amul galasyr Beýikýpek ýolunyň esas çatyrygyna ýerleşen galalaryň biri. Bu ýer özüniň taryhy bilen diýsen meşhurdur. Bu ýere gelen ähli täjirler düşläp Beýikýpek ýoluna ýeni-de ýollaryny dowam etdiripdirler. Umuman Türkmen awad Lewap topragy gadymy taryhy bilen bar. Taryhda Türkmen awad şäheri Çar tarap diýen at bilen belli bolupdyr. Bizim Türkmenabad şäherimiz dürli ýyllarda bir näçe atlar bilen atlandyrylypdyr. 1999-njy ýylda Türkmenabad şäher diýip atlandyrylýar. Mehran tamaşaçylar, Siyah Hadymynyň çäklerine biz Türkmen awadyň taryhy bilen tanışmamyz dowam edýär. Biz häzir Lewap vilayatynyň taryhy we ülkany öwrenşi muzeýiniň iň bir ýerki nusgasy bolan, ýerki imaraty bolan Nebiyet binanyň öňünde dur. Bu bina imarat 19-njy asyryň ahirlerinde, 20-nji asyryň başlarynda gurulmak bilen muny Eýranly täjir Hacı Mälik täjir tarapyndan gurulýar. Hacı Mälik bir yerli halkyň aýtmagy bilen, yerli ilatyň aýtmagy bilen dogrukçul, şeýle hem bir parasatly, dindar adam bolmak bilen ol Mekke Medine gidip gelenden soň ine şüýerde şeýle bir owadan beýik imaraty gurdurmagy ýüregine döwýärdi. Eýrandan işini ökdi, ezber ustalar çagyryp ine şular ýaly beýik binany gurdurýar. Umuman bu beýik bina özüniň iki gatly jaýlardan ibarat bolmak bilen munyň ýyny 20 metr, uzunlygy bolsa 23 metr bolmak bilen şonuň beýikligi 16 metre ýetýär. Bu ýyny dördül görnüşinde gurulmak bilen munyň esasy şol Gundogar tarapynda ýörite beýik sütünli beýik minarasy bolar. Şeýle-de şu deska özüniň ýerki bölgeşini şu ýerki döwürlerden alyp gaýtmak bilen Gundogaryň iň bir ýerki nuskalarynyň ýeketäk görnüşidir. Bina häzirki döwürde ýörite taryhy adatylaryň hasabyna girmek bilen döwlet tarapyndan goralýar. Munyň esasy manysy şol bizim şäherimiziň taryhy bilen hem balanşykly. Ine şu ýerde bizim bir näçe şol Türkmenabad şäherimizi öwrenmäge ýa-da taryhy ýadygarlyklary öwrenmäge gelen alim arkeologlar hem Filippo, Mason, Pochenko we Hojanýaz ýaly bir näçe alimler şu ýerde ýörite iş geçirilip munyň taryhynyň ýörite şäher taryhy bilen balanşyklydygyny ýere çykardylar. Hem de şu ýerde bir näçe awatlaýyşdy gelmiş işleri geçirildi. O maglumatlar berdiňiz. Elbetde mehman tamaşaçylar sizin ähliňizem Siyah Hadymynyň häzirki fırsatyny ýa-ni hünärmeniň aýdan maglumatyny dinleýän bolsaňyz, arda käne Türkmen awadynyň bu taryhy ýadygarlygy bardy. Köp zatlar bilen diýip umyt edýär.